Atlı täze kitabyny çörek saçamyzyň beregi artkal berekedi. Çöregi ulu sarpa goýan halkymyzda oňa bolan üýtüş garaýyş bar. Şol hem ony ähli beýlek nygmatlardan tapawutlandyrýar. Du çörek mukaddes, tamdyr keramat hasaplanýar diýip bellýär. Hemde çöregi halkymyzyň diňe bir ýaşaýyş üçin möhüm ýymy tökümine garaman, eýtem tebigatyň insana beren mukaddes peşkeş diýip düşünýändigini nyktaýar. Türkmençilikde diňe bir çöregiň däl, eýtem onuň bişirilýän tamdyrynyň salynýan saçanyň hem mukaddes hasaplanmagy, keramatlyk derejesine göterilip ýüze syýylmagy, ýekeje oňtunyň yrýa edilmeginiň hem isripçilik hasap edilmegi milletimiziň çörege goýan bilent hormatynyň nişanydyr. Emma kullu musulmanlar bilen birlikde halkymyň kalbyny, köňülini päklep, farzyn berja etýän mukaddes Ramazan aýyna daýhanlarynyň der döküp ýygynan buğday hasyndan öndürilip halka arzan bahadan yerlenýän uny göz dikip mukaddeslige hyýanet edip ogurlap jenayet edýän adamlar ýüze çykarylýar. Geçirilen detlap döňüde Türkmenistan Sewda we Daşaryk Arkadaşlyk Ministrliginiň Ahal Welayat Aljalar Jemgyýetiniň birleşiginiň Bizmeýin Aljalar Jemgyýetiniň başlygy wezipetine 2020-nji ýylyň 30-njy maýyndan 2020-nji ýylyň 18-nji aprel aralygyna işlen Rahman Bäşimew wezipetçiliklerinden hyýanatly peýdalanyp ýol başçysy Ahal Welayat Aljalar Jemgyýetiniň birleşiginiň başlygy wezipetine 2020-nji ýylyň 27-nji dekabryndan 22-nji ýylyň 25-nji aprel aralygyna işlen Rahatça Durdunazarov we Bizmeýin Aljalar Jemgyýetiniň Ammar müdürlüğü wezipetine işlen Muhammed Uraz Abdullah dağlar bilen deslapdan jenayetçilikle dilleşip Bizmeýin Aljalar Jemgyýetine işçi wezipetine işlen Muhammed Murat Goşunow, birinji dükanyň satyjysy wezipetine işlen Berdinazar Zahirow, üçüncü dükanyň müdürü wezipetine işlen Imamgelli Meredow, dördüncü dükanyň müdürü wezipetine işlen Ýazyerli Seýdaliýew, jemgyýetiň ekspeditor wezipetine işlen Ibrahim Zahirow, hemde raýatlar Azim Murat Sehet Muradow, Bäşimul Attaýew, Rahim Ýazy Çopanow dağlaryň üstü bilen degişli döwlet edara karhanalary tarapyndan aljalar jemgyýetlerine ýeňillikli bahalardan ilaty satmak üçin üpçün edilen jemagramy 1320 tonna buğday unlaryny öz dükanlaryna ilaty satman, onu bir kanun ýollar arkaly unyň hil derejesine göre her haltasyny 106 manatdan 320 manata çenli ýokarlanan bahadan bir kanun ýerläp sewda düzgünlerini bozup netijede emele gelen 4 milyon 167.802 manat aýratyn ulmeçördäki bahara tapawdyň para hökmüni alyp gelenlikler ýüze çykarly. Şeýlegem Bäşimew şäherlikler bilen detlapdan dilleşip ýol başylyk eden aljalar jemgyýetine ýeňillik bahadan ilaty satmak üçin üpçün edilen jemi 62.184 litr ahal ösümlik ýagyny we 41.310 kilogram guýma paty ýagyny öz dükanlaryna ilaty satman, ahal ösümlik ýagynyň her bir litriniň bahasyny 14 manatdan 20 manata çenli, guýma paty ýagynyň her bir kilogramyň bahasyny 9 manatdan 10 manata çenli bir kanun ýokarlandyryp husus taraplara ýerläp netijede emele gelen 1.350.580 manat aýratyn ulmeçördäki bahara tapawdyny para hökmüni alyp gelenini ýüze çykarly. Ondan başga da Bäşimew Bizmeýin Aljalar Jemgyýetiniň başlygy wezipetine işlen döwrüne özüniň jenayetçilik hereketlerini ýylgyderli gollaw berip durmak üçin ýol başçysy Ahal Welayat Aljalar Jemgyýetiniň birleşiginiň başlygy wezipetine işlen Durdunazarow'a 2020-nji ýylyň 6-njy martyna jemi 20 manaty para hökmüni beripdir. Şeýle Ahal Welayat Aljalar Jemgyýetiniň birleşiginiň başlygy wezipetine işlen Durdunazarow wezipetçiliklerinden hyýanatly peýdalanyp özüne we tanış telekeçilerine degişli bolan unuruş möhüreti tamamlanyp barýan azyk hemde hojal haritlaryny öz garamagyna aljalar jemgyýetlerine ýokarlandyrylan bahadan ulmeçörde satyn alyp şol haritlaryň dükanlara paýlanyp satylmagynyň emele gelen bahara tapawyny özüne alyp döwletiň emlegini ýelep ogurlap gelipdir. Şonuň ýalda Durdunazarow ýol başylyk etýän Ahal Welayat Aljalar Jemgyýetiniň birleşigine degişli jemi 105.386 manatlyk emleklerini özüne bir kanun alyp döwletiň aýratyn ulmeçördäki emleklerini ýelep ogurlapdyr. Netijede Durdunazarow beýan edilen jenayetçilik hereketlerini amala aşyrmak bilen Ahal Welaýatyň Aljalar Jemgyýetiniň birleşigine umumy jemi 5.522.420 manatlyk aýratyn ulmeçörde maddiýan ýetiripdir. Şeýlelikde Durdunazarow özüniň jenayetçilik hereketleriniň netijesinde gazanan pul serişlerini iýilik edilmegini kanun görnüşine getirmek maksat bilen onuň bir kanun gelip çykyşyny ýaşaryp bu pul serişlerine jem bazar bahasy
4 milyon 190 manatlyk 6 san awtolawlary, Jem bazar bakasy 6 milyon 426 manatlyk 3 san ýaşaýyş jaýlaryny onuň emlaklerini, Jem bakasy 260 manatlyk 1 san hal dükanynyň emlaklerini, Jem bakasy 382 manatlyk 1 san kafenin emlaklerini satyn alyp, jenaýatçylyk ýol bilen gazanan pul tereşlerini kanunlaşdyryp gelipdir. Detlapdyryň doýamyny Büdmeýin alyjylar jemgyýetiniň Büdmeýin hojalyk kasapçylyk bazarynyň direktory wezipetinde 2019-njy ýylyň 1-nji martynyň 2020-nji ýylyň 23-nji aprel aralygyny işlen Gonç Murat Babaýew wezip ýalyklarynyň hyýanaty peýdalanyp, resmi namalar galyplaşdyryp, ýol başyk etýän bazarynyň jem 4 milyon 237 min manatlyk emlaklaryny bekanun ýollar bilen satyp, onuň pullaryny bazaryň hasabyna girdi jetmeýän aýratyn ulmöçörde pul tereşlerini ýeläp ogurlanlygy ýöze çykaryldy. Şeýlegin Babaýewiň taýinliginde bolup bazaryň gözegçiligi wezipetinde işlen Seyitnaz Rejepow özüniň şahsy hojalyk işlerini etdirip, onuň öz iş ýerine barmaýanyny, wezip borçlaryny ýerine ýetirmeýäniňi garamazdan oňa jem 23.170 manatlyk dähmet haklaryny esasy töläp, döwletiň pul tereşlerini bekanun garşylapdyr. Ondan başga da Babaýew wezip ýalyklarynyň hyýanaty peýdalanyp, taýinliginde bolup bazaryň gözegçiligi wezipetinde işlen Hal Muhammed Aşerow bilen detlapdyň jenaýatçylyk dilleşip, ýol başyk etýän bazaryna ilata paýlama üçin göwerilen jemi 28.718 kilogram towuk buduny, 4.500 litr ahal paýta ýagyny, 1.928 litr guýma paýta ýagyny ilata satman, onu dürlüme çöllerde ýokarlygynyň bakadan loma ýerläp, suwda düzgünlen bolup, netijede emeýle gelen 350.838 manatlyk aýratyn ulmöçürdäki bahary tapawyny par hökümine alyp gelipdir. Rahat Sadur Nazar 1980-nji ýyl Aşgabat şäherinde dowulan 2020-nji ýylyň 20-nji oktýabrynyň häzirki wagtda sen Ahar Welaýat Alyjylar Jemgyýetiniň birleşiginiň başçy wezipetinde işlen döwrümde betnetlikden garamagymdaky bir näçe wezipeli adamlar bilen dilleşip aýratyn ulmöçörde par alyp bekanun baýadym. Halka paýlanmaly alyk önümleriň hatda akyga buğday, uny, ösümlik ýaly, tugy, mäş we beýlik alyp önüne gymmat bahadan tatdyryp aýratyn ulmöçörde peýda bolup gazanan pullaryny öz haýryma sowutup, özüniň jenaýatçylyk hereketlerimden enem atamy dowuny ardaşlarmy ýyl içinde masgar edip, olary awraýdan açydym. Men özümiň eden jenaýaty dol boýnuma alýar, pişman edip ökünýär. Men Rahman Bäşimow 1989-njy ýylda Aşgabat şäherinde dowulan 2021-nji ýylyň 1-nji iýundan 2022-nji ýylyň aprel aralygynda Ahal Welaýat Alyjylar Jemgyýetiniň birleşiginiň Büdmeýin Alyjylar Jemgyýetiniň başlygy wezipetinde işlen döwrümde bednetliklerden garamagymdaky bir näçe işgärler bilen dilleşip para alyp geldim. Ondan başga da taýinligimdaky dukanlarda halka satylmaly alyk harytlary kımmet bakadan tattırıp bir kanun bayap aýratyn ağır jenaýat etdim. Hükün yarın pişman edýärin. Men Muhammed Orad Abdullayev 1980-nji ýylda Aswa şäherinde dowuldum. Men 2020-nji ýyldan bäri Aswa şäherinde Büdmeýin Alyjylar Jemgyýetiniň ammar müdiri wezipetinde işlen döwrümde ýeňil baýamak maksadym bilen başlygym Bäşimow Rahman bilen jenaýatçylyk dilleşip adamlaryň topar bolup ardan bahalardan halka paýlanmaly aýratyn ulmöçürdäki buğday uny, ösümlik ýagyny ogurlap bir näçe näwel raýatlary gymmat bahalardan satyp bir kanun gazanan aýratyn uly möçürdäki pullar başlygym bilen öz aramda paýlaşdym. İl içinde halanmayan, ýadbarlayan jenaýata baş goşdum.
Eden cenayetim bilen halkın hakkını yedim. Men günah, men bağışla. Men Mameli Merez Ahal vilayetinin yaşayan. Men 2020 yıldan beri Aşgabat şäheriniň Bilmeýän Alçylar Jemgyýetiniň 3-nji kanun müdiri wezipesinde işlän. Döwrümde ýeňil baýamagynyň kulkulyna düşüp başlygym Bäşim Rahman bilen jenaýatçylykdy dilleşip adamlaryň topory bolup ardan bahalardan paýlanmaly aýratyn ulmet çördäki buğday uly bilen ösümlik ýagy halka paýlamaz kymmat bagadan satyp bir kanun gadanan aýratyn ulmet çördäki pullary başlygym bilen öz aramyzda paýlaşyp jenaýata baş goşdum. Halkyň hakyny iýip ýyl içinde ýalvarlan iş etdim. Ötünç sorýan. Meni bağışla. Ulamyatyn. Men Muhammed Qoşunow 1990-njy ýylda Aşgabat şäherinde doğuldum. Men 2021-nji ýyldan bäri Aşgabat şäherinde Bilmeýän Alçylar Jemgyýetine iş wezipesinde işlän döwrümde başlygym Bäşim Rahman bilen jenaýatçylykly dilleşip adamlaryň topory bolup arda bagalardan halka paýlanmaly aýratyn ulubet çördäki buğday ulyly ösümlik ýaly ogurlap birläçe läwel raýatlara kymmat bagalardan satyp bir kanun gadanan aýratyn ulubet çördäki pullary başlygym bilen öz adamyzda paýlaşyp aýratyn agyr jenaýat etdim. Eden jenaýatim bilen ýyl içinde maskara bolup elem atamyň tol garlaşlarymy ýüzüli ýere saldym. Men güläge için. Soňra ýurdumyzyň baş prokurory gatabatyny dowam edip, jogapkärlik wezipäni iýilep, onuň hyýanatçylykly peýdalanan bu adamlaryň bagyşlap bolmajak jinaýat edenliklerini belledi. Ahal vilayet Alçylar Jemgyýetiniň birleşiginiň başlygy wezipesine işlän Durdun Adarow özüniň wezipe ygtyýarlyklaryny hyýanatçylykly peýdalanyp, aýratyn uly mesjörde para almak, korrupsiýa, gulluk galplygy, analynan emlägiň eýlenmegi ýa-da harç edilmegi we bir kanun ýolu bilen edilen pul serişdirilerini we başga emlägi kanunlaşdyrmak ýaly jinaýatlara baş goşupdyr. Şeýlelikde Durdun Adarow eden bir kanun hereketleri derarly jinaýat jogapkärçiligine çekilip, ol kadyetiň hökümü bilen 20 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Bilmeýän Alçylar Jemgyýetiniň başlygy wezipesinde işlän Bäşimow wezipe ygtyýarlyklaryny hyýanatly peýdalanyp, aýratyn uly mesjörde para almak, para bermek, gulluk galplygy, tarpezileri ağlamak ýaly agyr netijelere getirýän jinaýatlar edipdir we süwda düzgünleriniň bozulmagyna ýol beripdir. Jinaýat jogapkärçiligine çekilen Bäşimow kadyetiň hökümü bilen 20 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Şeýlekim Bilmeýän Alçylar Jemgyýetiniň Bilmeýän Hojul Gataplaşygynyň badarynyň direktory wezipesine işlän Babaýew wezipe ygtyýarlyklaryny hyýanatçylykly peýdalanyp, aýratyn uly mesjörde para almak, gulluk galplygy, analynan emlägiň aýratyn uly mesjörde ogurlanmagy, tarpezlere ağlamak ýaly agyr netijelere getirýän jinaýata baş goşupdyr. Şeýle jinaýatlar edip, süwda düzgünleriniň bozulmagyna ýol beren Babaýew kadyetiň hökümü bilen 20 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Mundan başga da agyr jinaýat edenlere şärik bolan Ahal vilayet Alçylar Jemgyýetiniň birleşiginiň süwda bölüminiň başlygy wezipesine işlän Atdaýew ýurdumyzyň jinaýat kodeksiniň degişli maddeleri bilen jinaýat jogapkärçiligine çekildi we kadyetiň hökümü bilen 8 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Bilmeýän Hojul Gataplaşygynyň badaryň gödäwçisi wezipesine işlän Aşerow iden etmişler derarly jinaýat jogapkärçiligine çekildi we ol kadyetiň hökümü bilen 15 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Şeýlekim agyr jinaýat edenlere şärik bolan Bilmeýän Alçylar Jemgyýetiniň ammar müdiri wezipesine işlän Abdullaýew gulluk galplygy, para almak, para bermek ýaly jinaýatlar edip, jinaýat jogapkärçiligine çekildi we ol kadyetiň hökümü bilen 20 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Şeýlekim agyr jinaýat edenlere şärik bolan Bilmeýän Alçylar Jemgyýetiniň
işçisi wezipesine işlän Goşunow, jemgyýetiň birinji dükanynyň satyjysy wezipesine işlän Zakirov, üçüncü dükanyň müdiri wezipesine işlän Meredow, şol jemgyýete degişli 4-nji dükanyň müdiri wezipesine işlän Feýdaliýew, Büzmeýin Aljar jemgyýetiniň ekspeditor wezipesine işlän Zakirov, mundan başga raýatlar Seket Muradow, Ataýew, Çopanow daglaryň eden etmişleri nazarda tutulyp, Kadiýetiň höküm bilen olaryň her biri 8 ýyl azatlykdan mahrum edildiler. Durmuş hakykatyna laýyklykda, haram ýol bilen kazanılan baýlyk, imlek, özüňe nesip etmeýär. Halallyk biziň her birimiziň ýüzümiziň tuwagy, nury bolmalydyr. Araşda bitarap ýurdumyzda haramlyga ýol vermezlik esasy talaplaryň biridir. Şunun bilen baglykda bitpel adamlaryň haram ýol bilen edinen imlägi, jaýlary, uloglary illerinden alınıp, olar döwletiň haýryna geçirildi. Şeýlelikde haram ýoly baş goşanlar eden etmişlerine göre adalatyň öňünde jogap bermeli bolarlar. Hormatly prezident. Bye bye, tata, goodbye. Ползёшь. Я в Российскую Федерацию.